Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Hormatly radio dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy Dünya Türkmenleri we Türkmen owan serhedi. Türkmenistanyň türkmenler bilen bir hatarda Dünya Türkmenleri Türkmen owan serhediniň iki ýakasyndan bolup geçýän wakalardan nä derejede habardarka? Dünya Türkmenleri Türkmenistan Owanstan serhedinde barha yaramazlaşan ýagdaýlar barada nähil pikirde? Serhedin iki ýakasyndaky türkmenler nähil ýagdaýlary başdan geçirýär? Azatlyk Radiosy Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bugunky sanyna ünsü Türkmen owan serhediniň iki ýakasyndan bolup geçýän wakalar barada halk köpçüliginiň bilýän maglumatlaryny önükdirýär. Mehmanda onlar siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy Dünya Türkmenleri we Türkmen owan serhedi. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň azathabar.org internet sahypasyndaky Dünya Türkmenleri we Türkmen owan serhedi atly forma tesir ýazan YouTube-çi atly dinleyici Owanstandan Türkmenistanyna awanýan hop Özbegistan Islam Hereketi diýilýän topar tarapyndanlar. Bu topar ýakynna Islam döwleti toparyna goşuldy. Goşulmagynyň sebäbi de bu toparyň Owanstanyny özüniň güýjini köpertmekdir. Bu toparyň maksady özleri üçin möhüm hasaplayan köne, gadymy, Mawrennahary, ýagny Samarkand, Bukhara, Xiva sewitlerine eýçilik etmek. Bu sebäpden Türkmenistan bu topar üçin möhüm bolup durýar. Bu adamlar syýasaty, taryhy we dini has gowy bilýärler. Isleýän adam internetten agtarıp gözläp görsün, köp türlü maglumatlar bardyr, bu topar bilen baglanşykly diýip tesir galypdyr. Cennet Aknur Türkiýe diýen dinleýiji bolsa, hiç saatdan habarymyz ýok. Eskerler ölýär, sessiz, ünsüz getirilip gömülýär. Başymyzda söwüş uruş hopy bar. 30 ýyl mundan owal Ors zamanyndan galan harby tehnika bilen paratda çykyş edilýär. Biz nire varýas, kimiň eline düşer, watany gaýgy edýän, pikir edýän ýok. Biri bir beýik tribunadan çykyp gürlesin, näme bolup geçýäni barada ofisserler, harby ýolbaşçylar galmady, türgünleşik diýen hiç zat ýok. Harby ýolbaşçy diýenleriň hem garnyny göterip ýörep bilenok, kim gorajak bizi? Allah soňumyzy hayır etsin diýip bu tema bilen baglanşykly öz pikirini tesir görünüşinde ýazypdyr. Hormatly radio dinleyijiler, halk köpçüliginiň bu temadaky seslenmelerinden, ýagny tesirlerinden käbir misallar. Gelin Türkmen owan serhediniň Türkmenistan tarapyndaky illeşlerimizden habar alaly. Olar näme diýär bu temada? Söz nowatyny serhette kada ýaşaýan Jumaullaýda bilen Rozowaýa berýäs. Jumaullaýda. Edil häzir siziň ýaşaýan ýeriňizde, ýagny Türkmenistan Owanstan serhediniň bäher tarapynda ýagdaý nähili? Ya Türkmenistanyň metbuatyna aýdylýaly hemme zat gülala ullukmy? Sonra bizim dağduşumuzda mana sana oturay. Nemet köyden dağıtırar Sarşan rayon. Yanında atıştat et, üýümizin duşunda atıştat et patırdadıp. Ol näme diýsem, düşenmäniň bir howdany bar tabyr. Olam azık ýarlypdyr, dünýä suwap gidipdir. Zordan saklapdyrlar. Su howdanyň ýarylmagyna aýdyşyňyz ýaly şol serhet ýakadaky atışyklar sebäp bolumka? Näme sebäpli şol su howdany ýarlypdyr? Şonu anyklaşdyraýsaňyz. 55 gradus 60 gradus ısı olan şöyle erik gidipdir köpüsi. Su alıp gidipdir hemme yerine. Yaman otri köyden dağ tarapları Hudaý görkezmesin işlerleri yok. Jumaullaýda soň şol ýarylan suw howdanyny oňordularmy? Onsoň özüňiz ýaly Türkmen owan serhet ýakadaky Türkmenistanyň ýaşaýjylary şeýle ýagdaýlar bolup durka näme diýerler? Nähil reaksiýa görkezýärler? Mene emsim otir nädinse da eladım yok, eladım näme ýetdi. Ýuguş baýatymyşdan öňüne barlap, öňüne darlap, şu näme daş döküp, çagyl döküp şöýdip alqalamışlar häzir. Eger Hudaý görkezmesin ýarlasa da iş gaýtdan soň. Hawar Rozowaý, senem ha şol Owanstan Türkmenistan serhediniň çarşangy böleginiň ýaşaýjylaryndan sen nähili habar alýan? Şol ýeriň özüň ýaly ýaşaýjylaryndan, dogun garnaşlaryňdan, tanyş bilişlerden çarşangy tarapdaky serheteka barasynda. O hazırlarım kemaqal eşitse mana bizim ýaşgaldatlar ölüp gelip otyr bolup ýatyr. Jumaullaýda onu serhetdäki çaknyşyklarda Türkmenistanyny eskerlerden hem ölen bolýar eken näşelemi?
Hakyky wagtda hakykat yani izinen boljagy belli däl diýip oturýar. Bilmesek de ahirge nişi çağalar maňlaýna ene şu diýem. Geçen hafta bizim owadan jaňatlar biri ýogal kelip de şolar granitsada diýdi de menim diýdim Kaşmirde bu haýsy diňrakda diýsem mukru dostluk granitsada diýdi. Men aýtdym onda diýdim dostluk yaman bize ýakyn köýtün dagy etrany ol otaýdan vay köýtün dagy neki ol mutluluk ýola ol bizlerge. Ol maksat çarşanly ol mutluluk ýol. Ýa-ni jan rozmat ýaxşylyga bolsun. Jumaullayda we Rozbay sawolmanda Türkmenistan Owganistan serhediniň mukru dostluk tarapyndan bolup geçýän ýagdaýlar barasynda Azatlyk radiosynyň dinleýijilerine beren maglumatlaryňy düşün. Haýranda. Ýaxşy, tamam ol. Hormatly radio dinleyijiler, mährimanda olanlar, siz Azatlyk radiosynyň Dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärdiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy Dünýä türkmenleri we türkmen owgan serhedi. Umuman, ýagdaýy barha yaramazlaşýan serhediň Owganistan tarapyndaky gorolýan we goraýan türkmenler näme ýagdaýlar başdan geçirýär? Inniki söhbetdeşimiz Owganistan türkmenleriniň Türkmen Şura diýen Türkmen geňeşiniň başlygy Seyit Nimetulla Sadat. Nimetulla aga Azatlyk radiosynyň Dünýä türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bolun, salamat bolun. Sizden we Azatlyk radiosundan ki biz Afganistanda ýaşaýan türkmenleriň habaryny aldyňyz, habaryny soruyorsunuz. Muňa köp minnetdarlyk görkezýärys. Şol Talibanyň we beýleki ýaragly toparlanan hüjümlerine duçar bolýan türkmenleriň ýagdaýy näme şu wagt Nimetulla aga? Şifilla şon hemme uruşlar Afganistanyň şamal tarabynda, demir gazygynda. Orada Kunduzdan, Daşşarçydan tutup ta Badygyz, Balamyrga hemmesi yani şu demir gazyk diýorsoň şunun hemmesi serhadat türkmenleşen mantyka. Hemme uruşlar hem şifilla şu tarapda türkmenler gaty bir müşkil halatda şifilla men özüme bayramda Kunduzdatym. Orada bayramyň 3-nji 4-nji güni uruş bolup galdy. Kunduzdan Talibanlar aldı. Türkmenler gaty müşkilde galdy. Men özüme bir rakam edip gaçyp çykdym. O bizim ketdelerimiz, bizim wekillerimiz hemmeleri şu tarapda ekserleri çykdy. Bazıları şu tarapda bent galdy. Merdimimiz köp gaty durumda. Komandanlarımız var. Nebi komandan ya nebi geçi diýen tahallusna bar. Orada elhamdülillah şükürler hem mukawemet edip dur. Umumen eger türkmenleriň waziýetini sorasaňyz köp bir müşkil waziýetde, köp bir müşkil durumda. Nimetulla Türkmenistandan kömek barmy? Inha käbir tesirlerde, käbir öz pikirini ýazýan dinleýijilerimiz aýdýar. Meselem suratlar bar, suratlarda aýagyna çepek, awa eline Kalaşnikov, ýöneköy adaty geyimli türkmen toparlarynyň suratlary bar. Ondan hiç ýyly olan harby eginwaşy ýok, başga harby bir enjamy zady ýok. Awa bu adamlara şu özüni goraýan, öz owasyny, etramyny, şäherini, vilayatyny goraýan türkmenler diýär, şolar wagtyň özüne Türkmenistanyň serhedini goraýar, diňe özüni goranok diýär. Olar ýaly bolsa bu türkmenlere Türkmenistan kömek edýärmi? Ýa başga ýurtlardan ýa halkara guramalardan kömek bolýarmy türkmenlere? Bu türkmenler nädip şu uly howpun, güýjüň, duşmanyň garşysynda durup bilýär? Şu türkmenler bir sırp özüni goraýan derýadan o tarapdaky türkmen agynlaryny, türkmen kowumlaryny şolary goraşmaga çalışýar. Bu düşmanlar şordan biz türkmenleriň üstümizden ötüp aňry ötse, aňyrkylaryň waziýetine arakan boljak. Onu sizler hem biliyorsunuz. Ama has bir kömek hiç taraftan yok. Hatta devlet biz Türkmenlere onça teveccüh eden yok. Şu adamları kesin suratlarını görüyorsunuz. Ana şu rakam insanlar var. Öz yani masrafını özünden edip, özü yiyip, özü içip, öz salası bilen düşmanın mukabiline uruşuyor. Bu devletin eskeri de devlet buna bir pul veren yok, maaş veren yok, hiç nasa eden yok. Bular mecbur olup düşmanın alına çıkan. Nimetulla Türkmen Şuraň başlygy köp sag bolun Dünýä türkmenlerine beren maglumatlaryňyz üçin. Siz de köp sag bolun, billerden habar aldyňyz. İnşallah habar alıp durun. Börde türkmen doganlaryňyzy ýeke goýmaň, türkmen doganlaryňyza kömek edip durun. Hormatly radio dinleýijiler, mährimanda olanlar, Azatlyk radiosynyň Dünýä türkmenleri gepleşiginde bugün Dünýä türkmenleri we türkmen owgan serhedi diýen tema boýunça Azatlyk radiosynyň çap eden forumlaryna halk köpçüliginiň bildiren seslenmelerini beýan edýän tesirler bilen bir hatarda türkmen owgan serhediniň her iki ýakatyndaky ýagdaýlar barasynda geçirilen söhbetdeşikler dinlediňiz. Ýene-ki efir duruşuklarymyza çenli Azatlyk radiosynyň azat tolkunlaryna alyň. Gepleşigi Türkiýeden taýýarlap hem alyp baran Döwlet Baýhan.